Hemmäňe salamdatlar. Siz bilen Türkmen Trader. Bugünkü videoda özümde geçiren eksperimentimi siz bilen paylaşmakçı. Eksperiment şunun varat. Yani $1,5 $25 kazanmak. Eksperimentin nähili ýagdaýda ediljeğini sowda prosesinde düşündirip giderim. Gelin onda hayretine başlayalım. Eksperimenttaki ýeçek bolýanlardan 5 ýylkada $1,5 $25 kazanmagy synaşmak. Birinji ýylka geçelim onu. Bu ýerde trend восходящий üççük figurasy çekerek edilýär. Olarky ýagdaýda восходящий üççüň поддержкасында x-väçeden atskalypdyr. Wagt periodu 30 sekundlukdadyr. Şo ýagdaýda seredip, bu ýerden 1 minut alsak ýeterlik bolar. Indi инструментализация, поддержка gelmeni garaşy. Howluganda swäçanyň ýapylmagyna garaşy. 1 minutdan koýup ve zäpä çelim bunu. Nosa netije garaşyna kaly. Şeýlelikde birinji ýylka şol tamamlandy. Indi elimizde $1,5 däl, $2.80 boldy. Indiki ýylkada şu $2.80 kemmetini ulanyp ýylka açmakçy. Onu näme dowam edýär. İkinji ýylka geçelim. Bu ýerde uran поддержка bar. Onun көргөнне model поглощения bar. Свечeden atskalypdyr. Şo ýerde ýetirip bu ýerde hem 2 minut ýylka açar. 2 minut time frame durşat. Swäçany ýapylmagyna garaşat. Howluganda ve 2 minut ýylka açalım. Model поглощения bar da genişleýin bilmek isteseniz. Şoňa deşaryjy videolarymyz bar. Geçip görüp bilersiňiz. İkinji ýylkamyz hem şol tamamlandy. Indi elimizde $2.80 däl, $5 15 cent bar. Indiki ýylkada $5 15 centden kemmetini ulanyp ýylka açmakçy. Eksperiment hem şeýle ýagdaý bilen 5 ýylkada $1,5 $25 kazanmakdan ibaret bolup durýar. Üçüncü ýylka geçelim. Bu ýerdäki horizontal liniýa zerkalny örgün. Ozal körgenne model поглощения bar. Yani x-väçeden atskalypdyr. Bu ýerde x-väçeden atskalar diýip hata etsek, tehniski analiziň nukta nazarına göre. Onu ýylkanyň wagtyny şu wagtky swäçanyň tören ýerine çelensak bolýar. Yani 1 minut 40 sekund galy, 1 minut 30 sekund içinde garaşalım. Şonu 1 minut 30 sekundluk ýylka açsak bolýar. Ýöne men bu ýerde ikinji ýylka açan. Indi ýetirýän bu ýerde şu wagtky swäçanyň tören ýerine çelensak bolýar. Ýanky diýişim ýaly bu ýerde ýylkanyň wagtyny şu wagtky swäçanyň tören ýerine çelensak bolýar diýipdim. Görüşüňe ýaly ýapyldy. Şu wagt 3 minutluk swäçe. Biz 2 minut ýylka açsak, ýene 30 sekund garaşmaly. Yani 1 minut 30 sekund açan bolsa, yani bu ada ýylkamyz plus ýapylardy. Yani biraz garaşýar. Şeýlelikde ýylkamyz şol ýapyldy. Eksperimentimizi $9.60 bilen dowam edýär. 4-nji ýylkamyza geçelim. Bu ýerde hem 3-nji ýylkada ýaly horizontal liniýa bar, yani zerkalny örgün. Olar körgenne model поглощения bar. Bu ýerde 3 minut ýylka açakladyk. Näçäden 3 minut açanlygdy, üçüncü ýylkany açayım. Bu ýerde 3 minut almamyň sebäbi tehniski analiziň nukta nazaryna göre, yani taryh gaýtaran ýerde bir nukta nazar bar. Şoňa esasençe geçenlikde x-väçeden atskalypdyr. Yani hersi 2 minutdan, yani 4 minut. Bu ýerde hem 4 minutdan atskalypdyr diýsek, şu wagtky swäçanyň 1 minut galy ýapylmagyna, hem indiki swäçanyň dolaryny 2 minut alsak, şeýle 3 minut bolýar. Şoňa görä 3 minut ýylka açdyk şu wagt. Indi ýylkanyň ýapylmagyna garaşaly. Şeýlelikde 4-nji ýylka hem şol tamamlandy. Galy 5-nji ýylka. Eger soňky ýylkany hem
şogul tamamlasam, eksperimentim amala aşar. Onda näme? Dowam edýär. 5-nji ýylga geçelim. Häzirki ýagdaýda hasabym $1,5 $16.90 geldi. Indiki ýylgany bölekle açmakçy $8.45. Bu ýerdäki grafikde görýänlärim urin podдержка var. Urin dilinde diň warçylan lini bolmaýar. Liniden aşağırakda da bolupdylar ýa-da ýokarakda da bolupdylar. Şonuň üçin hem ýagdaýlaryny bölüň tutmaly. Soňky urinläki askoplar bir siweçden bolupdyr. Bu edeken indiki siweçde askoplar diýsek 60 ýyl geçen. Sebebi häzirki 5 minut time frame'daki siweçanyň gutarmana 1 minut öwre wagt galy. Hem indiki 5 minut siweçanyň gutarýan wagtyna şeýle 6 minut. Birinji ýylgany açan. Ýa-ni aýdyp geçişim ýaly. Bu edeki ýylgany bölüp başlamakçy gitdim. $8.45. Birinji bölügine girdim, ikinji bölügine girmedim. Sebebi gowy moment araşdym we olam bolmady. Şeýlelikde eksperimenti doly tamamlajak bolsam, ýene bir ýylgaşma bolýan. $8.45. Şeýlelikde bu ýylgamy ýapanda şoly eksperimentimizde dowam edýär. Indiki ýylga geçelim. Bu ýerde urin suppressiwligi var. Odal kurwenni model paglaşany var. Bu ýerde ýylgany şu wagtky siweçanyň gutaryan ýerinden açmakçy, ýani 3 minut. Ýylgany açdym. Indi bolsa netije garaşalım. Bu ýerde proboya gabat geldim. Bu görnüşdäki ýagdaý bolup durýar. Indi hata boýunça 5-nji ýylga täzeden dolaryp gelen ýaly boldum. Sebebi munyň odaldaky ýylga şu wagtyň üstüne ýapýar diýsek, elbetde dol ýapanyp, ýöne başty ýapýar. 5-nji ýylga dolanyp gelýän. Onu näme? Eksperimentim dowam edýär. Soňky ýylga geçelim. Bu ýerdäki çydan gorizontal ýaşyl liniýamda zerkal urun var. Odal kurwenni model paglaşany var. Siweçden askowapdyr. Teknik kanalyň nukdanalaryna görä bu edeken siweçden askowlar diýsek, onu şu wagtky siweçanyň gutaran ýerinden ýylgaşan. 1 minut ýylgaşdym. Bu ýerde indi netije garaşaly. Soňky ýylga şol tamamlandy. Şeýlelikde eksperimentim ýerine düşdi. Ýani $1,5 $20 gazandım. Elbetde başda gaýçym ýaly bolmady. Ýöne ahyr soňuna $1,5 $20 gazandım. Şonlukda eksperimenti tamamlaýar. Eksperiment şoly geçdi. Odarky eksperimenti aýdyp geçişim ýaly bu görnüşdäki sowda asla-masat berilmeýär. Bu meniň hususy eksperimentim. Bu görnüşde risk 100% köpelýär. Indi bolsa arasy girdijini hasabyndan çykarmakçy, ýani $20. Wybot üstünlükli tamamlandy. Görüşmek ýaly elektron kaşylanmadan $20 geçdi. Şonluk bilen bugünkü videomu tamamlaýar. Eger video goýuňyza ýaram bolsa like basyň, kanalyma abone bolun, kommentariýlarda öz tesiriňizi bildirip geçin. Kemmäge sag bolun.